Salam aleýkum! Bizäriň aýallar tek mert aýallar dünýäniň hiç bir ýerinde ýok. Çünki wideoda sizler bizäriň aýal doganlarymyzyň kanaka azap Tursiýada çekip ýörenlerini eşidesizler. Çäresiz görünibiler o aýal doganlarymyz. No, mertligi, prosto cesaretini eline alyp çykyp şo zady aýdybilmek Her kim her kim başarmydy. Ibleslermi? Şo aýal doganlarymyz meniň efirime gelip, şo derdini aýdyp, şo ýaralaryny aýdanda, menem şolar bilen bile şo ýaralaryny soperežiwat edemen. Men prosto şo aýal doganymyzyň ýerine özümi koýup göremen. Aýdadylar erkek ýyglamydy dep, eger-de seniň içiňde wyždanyň bar bolsa, sen adam bolsaň i sen birine soçust ededron bolsaň, seniň obezatelny gözüňden Ýaş akady. Isler bu wideoda ony göresler. Slabost dep ýazarlar, ýene başga bir zat dep ýazarlar, owa, может даже издевательским образом bir zat ýazarlar. Это ваше мнение. Конечно, kim şonaka ýazjak bolsa, именно şolara обращаюсь. Çünki wideo Hemmeňiziň içiňizden aljagyny men bolее чем uweren. Şoň üçin wideony do konca görüňler. Çünki Azjyk şerraýrak bolsaň, alyp galyp bilýäň unuňy, hakyňy. Hemmeňiz bolsaňyzlar hiç zada-da bilmediler. Biz Mukurda ýaşaýas, Türkmenistan, Lebap welaýatynyň Mukur şäherçesinde ýaşaýas. Ine enem daça ýykylansoň enem Şo takyr diýen ýerinden jaý saldy şonuň. Häzir ne dogry düzgün suwy bar, ne dogry düzgün zady bar. Bäş gyz, bir oglan papam ýogaldy. Enemiň ýeke özi, oglan Russiýada okap ýör, geleýin bir enem bakar ýalak zat edeýin diýip. Okuwyna bersinmi, enemi ugratsynmy? Men bärä durmuşa çykdym türke, men ýagşy-ýaman iberip otyryn aýda 50 dollar, 100 dollar näme edeýin? Eneň kesip atyp bolýamy? Özüm göwreli. Ine, gerçeğimiz şu. Ine biziň gerçeğimiz şu. Iki sanak arslan geljek bolup otyr nesip bolsa. İnşallah. İnşallah. Allah Allah bağışlasyn. Melek sag bol. Amin amin hepimiziň çagalarymyzy. Can saglyk. Ne internetde normal internetini açyp bile gürleşip bilmeýäs. Alşir men bärden pul özüme atdyrýan-da men özüm promoýdan çykyp gepleşýän enem bilen bilýäňmi? Normal özüniň pully internetinden gürleşip bolmaýar. Men pulum bilen bardym Alşir. Şu obada, obada indi o taraplar bilýäňmi Çarşaňňy Köýtendag taraplary. Puluňa alyp iýmäne zat ýok bilýäňmi puluňa alyp iýmäne zat ýok. Janyň çekýär-ä mysal üçin bir zatlary almady bilmem nämedi şony baryp alyp iýmäne zat ýok şo taýda bilýäňmi kommerçeskilarda. Ana şon ýaly ýagdaý. Daýzam dagy mugallym giden arendalary zatlary bardy. Şolaram hany çärjew bilen o zadyň hemmesiniň bir Zadyny bir edip taşlada. Indi olar arenda parenda-da ekenoklar. Hemme zatdan sowadyp taşladylar. Hemmelerem bizar şo zatdan. Daýzamyň ärem men şo biziň obada oba häkimmi näme şolaram bizar. Hemmesi bizar. Ýene az sabyr, göreşmämiz gerek. Göreşsek Allanyň izni bilen aýdyşyňyz tek bolady. I Melek siziň beçeleriňizi eneli ataly oba ketlesinler. Spasibo size apa. Geleniňiz Sag üçin boluň. janyňyz İşte sag şonýan bolsun. ýagdaý pasportymy agyşlap geldim familiýasyna geçdim. Aeroportdan gelerken şulam içimde galmasyn şunam aýdaýyn Alşir. Buyurun buyurun. Ýaman erbet bagyşlarsyňyzda sanki ignäniň on bir däl on sany ignäniň üstünde oturan ýalak bolup gidip geldim. Bolmasa hemme dokumendim düzüw. Ýöne iberer geçirermi geçirmezmi diýip ýüregim lakyrdap şuny hemme kişi şo gorkuda. Hemme kişi diňe ben däl. Şon ýaly. Çykypsylara. Ey Allah'ım yarabbim. Ana şon ýaly. Bolupdyr size iyi ýaýynlar. Spasibo siz şunday e, şunday kat kat bolsaňyzam girdiňiz e, şu zady paýlaşdyňyz. Minnetdar size. Rahmet size apa. İyi ýaýynlar, bol şanslar. Aýaga galsaňyz urra bizem gal galarys ýani bizem aňyrdakylary. Hadi diýeris ýani biz men gidibilmesemem. İnşallah. Spasibo.